Amerika syýahatymyz dowam etýär. Şu wagt biz New Yorkdan ýyldymyzda Kaliforniýa tarap barýar. Ýolly New Jersey ştatynyň Paterson diýip şäheri bar. Esasen türklerin köp ýaşaýan şäheri. Ine şu şäherden gysgaçly görkezýärdik. Nähip bolsa ýol boýunça da şundan naktatlar görsek, gysgaçly ýetip dururuz. Ine şu ýerden haram ýyp bolýar, ine störeklerde, ine arkamyzdaky restoranym gowaken, ýöne işili reklamlar del. Ýöne ki ýydyk, nahar biýdik, puluny töredik. Ýöne gysgaçly ýetirdik. Ine Paterson şäheri boýunça başga da bir näseni görkezler. Ine störekde duruşyny türklätlary, ine magazynlary, ine Anatolia market. İçine ýerinde Türkiýeden ýarak bolýan. Diýişim ýalyk, hiç aýtmadan sponsorluk etdiler. İçine girdik, aldık. Gerekli atlamadı, yani özünü çekayan. Gelmek isteyenler var olsa, Anatolia market, böyle yankı pideci. İkisem kavuyu bakalım, bolcuk. Amerika var elbette.